Murada, Türkiye vize ettiripdir, eşitdiňizmi? Jigim, gaty howlukyp soň aýtýan. Men sana öňem aýtdym, indem aýtýan. Gystanma, dogry we ynam şekilde öwren. Sen diýen soraglaryň jogaby bary bu videoda. Bize agza bolmasyn we bizi takip etmesini ildeşlerimizden haýyş edip soraýarys. Elbetde Türkiýe döwletine viza ýatyrylmady. Ýöne Getaway viza başvuru merkezi çäklendirildi. Ýagny yerine Mosaic Visa Center güce girizildi. Yani bunun güce girizilmesinin sebebi de ildeşlerimize has giňişleýin maglumatlar ve ansas şekilde nobata goýma hyzmatlary, yani viza töleglerinde birazcık göterilip halkımıza hizmet berýär. Bulam bizim halkımızın peýdasyndadyr. Näme üçin? Sebebi diýilende günde 200 adama adaty oçurt, 50 adama da VIP oçurtdan viza girme mümkinçiligi bardyr. Ve viza nobat durulanda da vizanızı online şekilde ve ansas şekilde web saytının üstünden nobata yazılıp bilerler. Yani onun daşındanam vizanız çıkıp çıkmadığını yine Mosaic Visa web saytının üstünden ınamlı ve çalt bir şekilde görüp bilerler. Şular ýaly peýdaly maglumatlarynyň jemlenýän adresi elbetde ilm ve bilimin adresi Alazim danışmanlıktır. Senem Alazim danışmanlığa agza bol, şular ýaly giňişleýän maglumatlardan habarly bol.